Ol eýýäm diri adam ýöne näme diýseň diňe diňe seň diýeniňi edýän. Aýtmatowyň beýikligi şo gelejekde şu wagtlar şu telefonlar bar. Şular bizi şo çoluň alyp barýarlar şular. Şundakyja bolan zatlar bilen muňa muňa-da okamaga, görmäge şu materiallary berýänlerem bir gowy zatlary, adamkärçiligi, bir beýik mertebeliligi görkezenaklar. Bir topar içindäki bir biderek zatlar. Göreňde öwrener ýaly zat ýok. Hemmesi tersine. Şoňa-da çagalar hem birinji şolary görýärler. Şeýdip gidiberseler, ondan eýýäm taryhy bilenaklar, ata-enaň, enaň gadyryny bilenaklar. Şeýdip, şeýdip yzynda-da ahyry öz şol huş alnan ýigit ejesiniň ejesdigini bilmän, ejesini atyp öldürýär-de. Şo olam Aýtmatowyň ýaňky diýýänim beýikliginiň biri. Şo şo zatlar bize birden öňümizde bar, şoňa gidäýmäýliň, ýetäýmäýliň şoňa şeýtsek adam bütin dünýäň adamlary hemmesi iň bir betbagtçylyga ýetjek ýetjek ýeri şo diýip. Dünýä derejesinde.